kursdoşuma, arzu bilen hat yazıpsın kursdoşum, oğlanlygyň ýyzy ýada düşdümi, ýatlamada çuň edipsiň kursdoşum, 18 ýaş, ýada düşdümi. Bada hawa çykyp dünýäň çygyryndan baryn beýan edip bolmaly şygyrymna, her gaýtymyz bar gödeliň ogrunyna şol tekebbir gyýdy ýada düşdümi. Garypça otagda ekip bolsady, şu köne dünýä göwnüň ýaly bolsady, ömrümizde iň bagtyýar pursady rowa eýlen näze ýada düşdümi. Ýürejigimiz ýöne-möne otda däl, göwünjigimiz gyýdan edge zatda däl. Ömür pursat ýöne bar ýatda däl, bir köpük alyp azy ýada düşdümi. Dünýäni gara gözleň ışgyndan, bir garaýşa haris gaçdyň ıskyndan, bine birden öz keşbine titkindiň gara saçyň agy ýada düşdümi.